Salam qadırlı ildeşler, sağman otur musunuz? Yine de sizin bilen teleyayılımlarda görüşüp bilenliğime öğren şad. Bugün ben sizin bilen bir vacip tema barada gurrun etmek isteyen. Bu temanın adı barlaşık ya da yaraşık deyip adlandırılıyor. İlki bilen Mukaddes kitaptan bu tema barada gurrun etmezden ozal. Gelin ilki başta nem için düşmançılık adamzatın arasına düştü? Nem için dünyada barlaşıksızlık var? Nem için adamlar biri bilen davalaşıyorlar, uruşuyorlar, ara katnaşıklar kesiliyor? Bu zatları düşünmek için ilki bilen başlangıca dolanıp gelmeli. Başlangıç Mukaddes kitapta bu sorulara cevap var. İlki bilen iki zat var. Bunun birincisi Adam bilen Hudayın arasında düşmançılık düşenligi için, Adam bilen Hudayın arasında katnaşık bozulanlığı için, bunun neticesinde adamların biri bilen katnaşığı bozuluyor. Uruş, dava, cencel, ölüm, düşmançılık ara düşüyor. Bunun hemmesinin kökü günah bilen bağlıdır. Gelin ilki bilen Huday bilen adamın katnaşığı nehli bozuldu. Bu barada kıskaça gürrün edip geçelim. Kitapta yazılan, Rimlere yazılan hatın 5. babının 1. ayadında şeyle yazılan. Şeylelikte iman bilen aklananlığımız için Rabbimiz İsa Mesih arkalı Huday bilen yaraşığımız vardır. Rabbimiz İsa Mesih arkalı Huday bilen yaraşığımız vardır. Ne de İsa Mesih arkalı bizde Huday bilen yaraşık boldu? Näme yaraşık gerekti mi? Adam bilen Huday arasında yaraşık hükman mıdı? Näme katnaşık bozuk mudu? Arada düşmançılık var mıdı? Hava. Başlangıç kitabına qaydıp gelsek, ilki başta yaratılışta Adam ata bilen Hava eneni Huday yarattı ve onları Eden bağında koydu. Onların arasında, Huday bilen arasında katnaşık şeyle yakındı. Adam ata bilen Hava ene entek günah etmendi. Onlar Huday'a, hazır bizim birimizi yüzümüzü görüp bilişimiz yağlı. Huday bilen yüzbeyiz görüşüyerdiler, gürleşiyerdiler, katnaşıyerdiler. Onların arasında şeyle yakın katnaşığı vardı. Ama günlerde bir gün, onlar Huday'ın aydanına kulak asman, yaxşını yamanı saygarma ağacının meyvesinden iyimen diyen vaktinde Hudaya kulak asman, ol ağacın meyvesinden iydiler. Bunu iymek bilen olar günahlı oldular. Hudaya boyun bolmadılar, ona kulak asmadılar. Neticede İncil'de yazılan adam günah edip Hudayın şöhratından mahrum oldu deyip yazılan. Eğer biz başlangıç kitabının ilki başından okusak, onda Adam ata bilen Hava enenin Eden bağından kovulup, Huday tarafından kovulup çıkarılanlığını görüyoruz. Bu ne için? Sebep onun arasında günah peyda oldu. Adam ata bilen Hava ene günah edenden son, Hudayın şöhratından mahrum oldular. Ya da başkaça aydanımızda Hudaya düşman oldular. Onun arasındaki katnaşık bozuldu. Onlar bundan beylek Hudayı fizik taydan yüzbeyiz görüp bilmediler. Onların katnaşıkları bozuldu. Barlaşık bozuldu. Onun arasında düşmançılık emele geldi. Onun neticesinde, şol düşmançılığın neticesinde neme oldu? Adam ata bilen Hava enenin ilkinci çağları, avul bilen kavul, iki doğan birine görüpçülük edip, biri beylekisini öldürdü. Neticede, onun neslinden emele gelen bugün, dünyadaki ahli halklar, bütün adamzat arasında, Huday bilen adamzadın arasında, onun neslinin arasında bir düşmançılık var. Onun günah. Günah neticesinde adamlar bilen Hudayın arasındaki katnaşık bozuldu. Şunun için Huday bu katnaşığı yine dikeltmek için öz tarafından ilkinci Adem'i etti. O özünün yekeci oğlunu, yani Rabbimiz İsa Mesih'i bu yere iyi verdi. Bizim günahlarımız için ol ecir çekti. Haçta öldürüldü.
Üçüncü günü direldi. Ona iman eden her bir adam Hudaýyň çağası olmak hakyny gaýtadan aldı. Ve Hudaý bilen yaraşıgy boldy. Eger İsa Mesih'e iman etmedik, her bir adam entek Hudaý bilen düşmançylykda, yaraşyk, Hudaý bilen yaraşygy yok, urşukly ýagny, başgaça aýdanymyza düşmançylykly, barışygy, gatnaşygy yok ýagdaýda ýaşaýarlar. Eger sen bugün beýle ýagdaýda ýaşaýan bolsaň, onda ilki bilen sen Hudaý bilen yaraşmaly. Eger Hudaý bilen yaraşmayan bolsaň, onda sen durmuşyňda Hudaýyň berýän parahatlygy we dynçlygy we beýleki adamlar bilen maşgalaňda bolsun, öýüňde bolsun, çağlaryň bilen bolsun, dostýarlaryň bilen bolsun, eneň ataň bilen, doganlaryň bilen bolsun, gatnaşygyň şeýle erbet bolar. Diýişimiz ýaly. İlkinji problemi adamyň durmuşynda bu adam bilen Hudaýyň arasyndaky yaraşygyň ýoklugy. Şol bir ýagdaýda adamlaryň biri bilen de yaraşygy kesilýär. Sebäbi günäli bolanlygy üçin adamlar biri-birine erwet sözler aýdýar. Biri-birine gaharny getirýän, äskermezlik edýän sözler aýdýarlar. Biri-birine görüpçilik edýär, biri-birine düşmançylyk edýär, biri-biriniň hakyny ýer. Dünýäde şeýle günäler kän welin, hemişe adamlaryň bar ýerinde biri bilen gatnaşygyň bozulýanlygyny görýäris. Mukaddes kitapda iň wajyp bir ayat ýazylan. Mattanyň hoş habarynyň 5-nji babynda 23-24-nji ayatlarynda şeýle sözler bar. Şonuň üçin gurbanlyk edilýän ýere alyp baranyňda doğanyň senden öýke kinesiniň bardygy ýadyňa düşse, gurbanyny şol ýerde gurbanlyk edilen ýeriň öňünde goý da, gidip öňürtü doğanyň bilen barlaş. Onsoň gelip gurbanyny bagş et. Eger sen Hudaýa gurbanlyk getirýän bolsaň, gurbanlyk getirilýän ýere gurbanyny getiren wagtynda doğanyň senden öýke kinesini barlygy seniň ýadyňa düşse, ýa-da doğanyň bilen gatnaşygyň bozuk bolsa, yaraşygyň ýok bolsa, onda git de ilki bilen doğanyň bilen yaraş. Ondan soňra gelip gurbanlygyň Hudaýa bagş et diýär. Näme üçin Mukaddes kitapda şeýle ayatlar ýazylan? Bu Hudaýyň sözü, bu Hudaýyň islegi. Eger sen maşgalaňda çağalaryň bilen gatnaşygyň ýok bolsa, eger ene ataň bilen gatnaşygyň ýok bolsa, doğanlaryň bilen öýke kine bar bolsa araňyzda, gatnaşyk ýok bolsa, iň bärisi goňşuň bilen urşukly bolsaň, onuň bilen gatnaşygyň bolmasa, senden kimdir biriniň senden öýke kinesi bar bolsa, onda senin Hudaýa getirýän gurbanlygyň Hudaý üçin gerek däl. Hudaý onu kabul etmeýär. Git de ilki bilen, doğanyň bilen, ýa-da dostuň bilen, goňşuň bilen, kim bilen gatnaşygyň bozuk bolsa, ilki bilen onuň bilen barlaş. Ondan soňra gel de gurbanlygyny bagş et diýip ýazylan. Köp ýerlerde görýäňiz, adamlar sadaka beren wagtlary, Hudaýa gurbanlyk beren wagtlary, diňe öz dostýarlaryny, öz doganlaryny, öz garyndaşlaryny, kim bilen barlyşygy bar bolsa, kim bilen yaraşygy bar bolsa, şolary çağırıp, şolar bilen näme edýär? Hudaýa sadaka berýärler. Gurbanlyk getirýärler. Emma Hudaý beýle zady kabul eden ok. Mukaddes kitapda ýazylan, ilki bilen kim bilen barlyşygyň ýok bolsa, kim bilen gatnaşygyň bozuk bolsa, kimdir biriniň senden öýke kinesi bar bolsa, şolar bilen yaraşda, ondan soň gurbanlygyny Hudaýa bagş et. Başgaça aýdanymyzda şol gatnaşygy ýok adamlar ilki bilen märekene, sadakaňa çağır. Ine Hudaýyň isleýän zady. Hudaýyň isleýän zady ilki bilen, adam bilen özünün arasyndaky gatnaşygy dikeltmek. Buning üçin Hudaý ilkinji ädim ätdi. İsa Mesihi bizim günahlarımız üçün iyi verdi. Ona inanıp, onu kabul etsen yüreğine, ona durmuşunu bağış etsen, onda senin Hudaý bilen yaraşygyň bolýar. Günahların bağışlanıp, ebedi yaşayışa eýe bolarsyň. İkinci bir zat, sen daş töwereňdäki adamlar bilen
hemişe barlışıkta, parahatçılıkta, yaraşıkta bolmalısın. Belki sen de şeyle sonra gelip çıkayandır. Men barlışmak isteyen, men yaraşık etmek isteyen, men katnaşık etmek isteyen, emma karşıdaşım bunu isteyen ok. Sana aytacak bir sözüm var. İlki ädimi ättin mi? Barışacak olup, katnaşacak olup ädim ättin mi? Eğer ädim äden olsan, onda sen öz tarafından edilmeli işe ettin. Barlışık, katnaşık ya da yaraşık haçan dikelye. Haçanda iki taraftan hem adamlar şol bir zady isleyen vaktında onda yaraşık bolup geçe. Hudaý bilen adamın arasında da şeyle. Hudaý öz tarafından elini uzadya. 2000 yıl bundan ozal İsa Mesih'i yaraşık bağlaşmak için, günahlarımızın muzdu için onu yere iyi verdi. Ol ölüp 3. günü direldi. Senin ve benim günahlarım için. Hudaý öz tarafından yolu açtı ve elini uzadya. Sen bu yaraşığı kabul etmek isteyen mi? Eğer sen bunu isteyen olsan, onda sen bilen senin yaradıcın Hudaýyň arasında katnaşık, dikelye. Sen baki yaşayışa eýe olursun. Şeyle de adamlar bilen, eğer sen öz tarafından äden olsan, beýleki taraf hem bunu isteyen olsa, onda katnaşık, yaraşık emele geler. Eğer yaraşık emele gelmeyen olsa da, eğer äden olsan, onda sen öz tarafından edilmeli zady ettin. Gelin devam ettirelim. Korintoslara yazılan 2. hatın 5. babında katı gowu zatlar yazılıptır. Ben şeyle gowu görýän bu zatları, bu ayatları, şonun için bunu size okamak isteyen. Seredin näme diýip yazılan? Korintoslara yazılan hatın, 2. Korintoslara yazılan hatın 5. babının 17. ayatından okayaz. Şonun için kim Mesih'e bağlı olsa, ol täze mahluktur ya da täze yaradılıştır. Köhne zatlar geçti, indi ählisi täze bolandır. Her ki zat Hudaýdandır. Ol bizi Mesih arkalı özü bilen yaraştırdı. Bize yaraştırma gulluğunu berdi. Ýagny Hudaý dünýäni özü bilen Mesih'te yaraştırdı. Yazıklarını hasaba alman, bize yaraştırma sözünü verdi. Şeylelikde indi hamala Hudaý biz arkalı haýyş edýän ýaly, biz Mesih'in ilçileridiriz. Mesih tarapyndan ýalvarýarys. Hudaý bilen yaraşyň. Biz ona bagly bolup, Hudaýyň dogrulygynyň pay alar ýaly. Ol günäni tanamayan Mesih'i bizim üçin günah gurbany etdi. Şu taýda täsin zatlar yazılan. Kim Mesih'e bagly bolsa, ol täze mahluktur. Köhne zatlar geçti. Indi ählisi täze olandır. Sen durmuşunda nähili zat bolan olsa da, nähili öýke kine, nähili düşmançylyk ara düşen olsa da, ähli zady unut. Sen Mesih'e iman etsen, onda sen täze mahluk bolýan, täze yaradylış bolýan. Köhne zatlar geçti. Indi ählisi täze olandır. Şonun için düşmanlaryň bilen yaraş, öýke kinesi bar adamlary bilen gatnaşygyny dikelt. Hemişe yaraşykda, parahatlıkta yaşa. Sebebi sen indi täze yaradılış. Hudaý seni diňe bir özü bilen yaraştırman, hatta sana yaraştırma sözünü, yani yaraştırma gulluğunu da verdi deyip yazılan. Yaraştırma gulluğu näme? İlki bilen sen Hudaý bilen yaraşan olsan, İsa Mesih arkalı Hudaý bilen yaraşan olsan, onda sen beýleki adamları da Hudaý bilen yaraştırmak için Hudaý sana yaraştırma sözünü, yani yaraştırma gulluğunu sana ınandı ve sana berdi. Eğer senin özün yaraşıkta yaşamayan olsan, eğer sen Hudaýa iman edip durup, doganlaryň bilen gatnaşyk etmeýän olsan, doganlaryň bilen gatnaşygyň, öýüňde maşgalaňda, daş töwereginde, goňşyň bilen gatnaşygyň ýok bolsa, onda sen nädip yiten adamları, günahlarında yaşayan adamları Hudaý bilen yaraştıracak. Şonun için yaraştırıcı, yaraştırmak gulluğunu Hudaý bize berenlik için, Hudaý özünü bizim bilen yaraştıranlık için biz hem hemişe barlışıkta yaşamalıdırız. Bu bizim borcumuz. Bu her bir adamın
çağırlaşıdır. Menin durmuşumda adamlar bilen, dostlarım bilen, işteşlerim bilen maşgalamda gatnaşygyň bozulan wagtlary bolýa. Köp wagt beýle zatlarda ýaşadym. Gaharlaşýan gatnaşyk bozulýa. Razılaşmayan gatnaşyk bozulýa. Emma hemişe gatnaşygy dikeldip, yaraşyk diýen zat bizim durmuşumyzyň bir bölegi bolup durmaly. Yaraşyk bolmasa, onda bizim iman durmuşumuzda hiç bir öňe gidişlik bolmaýa. Biz yaraşyk üçin çağırılan adamlar. Bir näçe ay mundan ozal meniň bilen gatnaşygy bozulan bir dostum, doganım bilen duş boldum. 10 ýyldan gowrak bizim aramızda gatnaşyk bozulupdy. Bu da närazylygyň üstünde, biri-birimiz bilen pikirimiz dogry gelmänligi üçin aramızdaky gatnaşyk bozulupdy. 10 ýyldan gowrak wagt geçdi. Bizim aramızda hiç bir salam, hiç bir älik bolmady. Hiç bir gatnaşyk aramızda bolmady. Emma 10 ýyldan köprek wagt geçdi. Men duýdansızlykda ýanky adam, dostum bilen, doganım bilen duşdum. Bu şeýle bir täsirli bir ýagdaý boldy. Biz ýekelikde bütün gün galdyk. Geçmişde aramızda näme bolýanlygyny ikimiz hem bilýäs. Emma biz köp ýyllar geçenden soň duýdansızlykda biri-birimiz bilen duşdyk. Ve biri-birimizin gözlerimize, yüzümüze seredip, diňe gözlerimizde ýaşlar bilen biri-birimizi aýyplamadyk. Men de aýyplamadym hiç bir zatda, ol da meni aýyplamady. Diňe biri-birimize seretdik de ağlamaktan başka hiç bir zat edip bilmedik. Seredin, aramızdaky yaraşygyň ýoklugy. Gowy dostun, gowy doganyň, eneň, ataň ýa-da oğlun, gyzyň ýürek şeýle bir sowaýa adamyň arasynda. Yıllar geçýär, 10 ýyllyklar geçip gidýär. Emma yaraşyk bolmanlygy üçin şeýle arada sowukluk emele gelýär. Emma haçanda Hudaý yaraşygyň dikelmegine mümkinçilik beren wagtynda yaraşyk şeýle bir täsirli, şeýle bir gowy, şeýle bir süýji. Bütün gün deňiziň arasynda oturup biri-birimiz bilen geçenleri ýatladyk. Bizim aramızda yine de yankı yaraşyk, gatnaşyk emele geldi. Biri-birimizi bağışladık. Biri-birimize ötünç soradyk. Yine de gatnaşygy dikeltmek üçin. Bütün bolmayan yankı vacip däl zatlar üçin dawalaşanlygymyza yıllar geçmegi bilen biri-birimize seredip utandyk. Ve Hudaý biziň aramızda gatnaşygy dikledi. Bu nähili şatlykly gün. Nähili şeýle bütün günüň nädip geçenligini hiç birimiz, ikimiz de duymadık. Men Hudaýa bunun için şükürler aýdýan. Hudaý şeýle yaraşygy bize miýesser etdi. Yine de şol yıkılan gatnaşyklary dikelip berdi. İncilde yazılan, eger bir günäkär towa edip Hudaýa öwrülen wagtynda göklerin padşalygynda şeýle ulut perişteler, bütün Hudaýyň perişteleri bir günäkäriň öwrülip towa edip Hudaý bilen yaraşanlygy üçin ulu toy tutýar diýip yazılan İncilde. Bu hakikat. Göklerde şeýle şatlyk bolýan olsa, yerde de şeýle şatlyk, hükman bolýar. Adamlaryň Hudaý bilen yaraşan wagtynda, günälerini towa edip Hudaýa tarap öwrülen wagtynda, yer ýüzünde de şeýle şatlygy duýup bilýäs. Yankı ýaly, yıkılan gatnaşyklar dikelen wagtynda biz yankı şatlygy, göklerdäki şatlygy duýup bilýäs. Şonuň üçin gadyrly doganlarym, gadyrly dostlarym, ýyldaşlarym, men bilýän her bir adam az olsun, köp bolsun, maşgalada bolsun, goňşusy bilen bolsun, iş ýerinde bolsun, bütün jemgyýetde bolsun, barışmayan, gatnaşyk etmeýän adamlary bardyr. Bugünkü sözler eger hakykatdan ýüregiňize täsir edýän bolsa, gidin-de ilki bilen barışmayan adamlaryňyz bilen yaraşyň. Gatnaşygy dikeldin. Eger Hudaý bilen gatnaşygyňyz bozuk bolsa, onu tanamayan olsaňyz, onuň iýbereni İsa Mesih'e iman edin. İsa Mesih arkaly Hudaý bilen yaraşygy ýene de gaýtadan alyp bilýäňiz.
ve Hudaýyň çağalary bolmak hukukunu gaýtaryp alarsınız. Goý Hudaý sizi bereketlesin. Bolmayın.